Rusiyanın Krasnoyarsk şäherinde Pussy Riot Punk toporunun tutulukdaky aktivisti Nadezhda Tolokonnikovanың garyndaşlary türme keselhanasynyň daşynda onuň azat edilmegine garaşdylar. Rusiýanyň döwlet dumasy Tolokonnikovanың we onuň egindeş aktivisti Mariya Alyoshinanyň azatlyga çykmagyna mümkinçilik berýän amnistiýany kabul etdi. Moskwada prezident Vladimir Putin'in özünün ýyllyk metbuat ýygnagyna başlamagynyň izi bilen 26 aktivist konferensiýanyň geçýän binasynyň daşynda tutsak edildi. Aktivistler Putin'i arza gowşuryp, özleriniň syýasy tutuklary diýip häsiýetlendirýän adamlarynyň azat edilmegini soramakçy bolupdylar. Ukrainanyň paýtagty Kiýewde 50 gulay aklawçy özleriniň professional hukuklarynyň bozulýandygyny öňe sürüp gara lentalary dakdylar. Aklawçylar ýurdun kanunçylyk binýadynyň öz müşterileriniň goragyny üpçün etmeýändigini öňe sürdüler. Bu protest Kiýewde geçirilýän Ýewropa Birleşigine ıgrarly demonstrasiýalara gawat geldi. Siz Azatlyk radiosynyň suwunky täzelikleri bilen tanyş boldunuz.